Birleşe Milletler Romasının Merkez Ağa için Yunanlar diplomatiyası boyunca Tivit Merkezinin Güvol Başkanının Güliperini yerine getirdi. Birleşe Milletler Romasının Baş Sekreterinin Avrupa, Merkez Ağa, Demirgalık ve Güneyorta Amerika işleri boyunca kömekçisi vakt tap kabul edildiği ve bildirilen mihman toyluğu için edip, Hürmetli Prezidentimiz de Milletler Romasının Baş Sekreterinin mehirli salamını ve ehli

Yurdumyz Birleşen Milletler Oramasyna agda döwletler tarapyndan 2 gedek ikrar edilen demişilik bir taraplyk hukuk ýagdaýyna ewe bolmak bilen halkara durmuşyna işgäç atnaşýa we netijeli başlangyçlar bilen ýerlerini çykyş edýär. Türkmenistan tarapyndan öňürilen kararnamalar şolatanyna halkara parahatçylyga, howpsuzlyga we durnuklary şöhret gollu bermekde we berkitmekde bir taraplyk tiyadatynyň orny we ýekmeti Birleşen Milletler Oramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňlenýän diplomatiýa boýunça Sowet merkezining ornatly kararnamalary bir gyzyň gollandy. Şeýleken Birleşen Milletler Romasynyň Baş Assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 45-nji plenar mejlisinde ýurdumyň başlangyjy bilen 2023-nji ýyly Paragatsyň kepil hökümini dialogyň halkary ýyl diýip iňan etmek baradaky kararnama kabul edildi. Birleşen Milletler Romasynyň agdaý ýurtlarynyň 62-si bu kararnamanyň awtorlary bolup çykdylar. Şeýlelikde soňky ýyllarda türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymdan başlanýan we onuň aşyrlan ýygyndyrlary şeýrler, garaşsyz diplomatiýanyň we ýöredary hormat goýmagyny ilerletmegine, köp taraply halkara dialogynyň diplomatik aýdymyna üns berilmegine möhüm goşant boldy. EBRD-niň uly giňmeçerli işleri ýurtdymyň daşary ýagdaýynyň biri hökmünde üsünlikde gämidiýä Türkmenistan we Birleşen Milletler Röma dilindäki oglorun giň gerim boýunça şertlerini ekremon paragysy goýup dili üçin etmek, durmuşly energetika we ulag, ykdysady, durmuş, ansanferwer we ekologiýa meselelerini çözmek, durmuşly öýüç maksatlaryny gaýtmakly we wajyp ugurlarda ýakynen hyzmatdaşlyk diýerler. Parlaşy milli täze Roma bilen netijeli xidmatda şygmyz, ýurdumuzun öňe sûren, fiwit goýa ähli möhüm ýurşyňy ýygyn başlangyçlaryny durmuşaga seltmegine, dürli ulgamlarda bilelikdäki ýer täzedemelerini we maksatnamalaryň amala aşyrylmagyna öz beýany tapypdyp hormatly prezidentimiz aýtdy. Devlet Tarsormada <laughs> Turkmenistan'ın son kıyırlarda Milletler Beleşik'in bir neyce komisyalarının, komiteyatlarının ve gengişlerinin yuvalvarşı dizimine giyirenliğini en semegedek Birleşen Milletler Kromatı'nın baş asan bileyetinin vize başlıklığına kaylananlığını kanatlan melen belledi. Birleşen Milletler Kromatı'nın merkezde adı için yunlaş diplomatiyatı boyunca tevit işi Türkmenistan Prezidenti bilen diplomatlara Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Romasının arasynda hyzmatdaşlygy üsürmegini goşun uly şakdy oşondyçyn minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan merkezde adaty ýöngleşdirilen diplomatiýa boýunça FIAT merkeziniň işini we başga ministrlikleri hyzmatdaşlykda FIAT-daky döwletler bilen oňşy urtdaryň arasynda fiaty diplomatik, täze ykdysady we medeni ansanferor hyzmatdaşlygyny ilerletmekde diýip Bu ýer merkeziň hiçin, munun milleti Uly Akmeti eýe boljakdygyna adam bilirdi. Duşuňyň ahyryna hormat Prezidentimiz diplomaty Birjan taýlyq, irwaçlyk we jogapkärlik işini üstünliklere ýetirdi.